Salam mähriban imandaky doganam. Salam gazyrdan illeşler. Doğruluk ýolu gepleşigimize hoş geldiňiz. Siziň her biriňize Rabbimiziň merhemetini, parahatlygyny we söýgüsini dile edip, bugünkü gepleşigimize başlamagy isleýärin. Bu gepleşigimizde hem biz siziň bilen Rabbiň mukaddes ýazgylaryndan öwrenmege dowam edip, Resul Pawlusyň Rimlere hatynyň 13-nji babynyň soňky ayatlaryny öwrenip geçeriz. Geçen gepleşimizde biz siziň bilen İsa Mesihe imanlynyň söýgüden dolu bolup, her bir edýän işine Rabbiň söýgüsinden ugur alyp ýaşamalyk barada öwrenipdik. Eger durmuşymyzyň gowy häsiýetleri we her bir edýän hereketimiz Rabbe olan söýgümiz we adamlara olan söýgü esasynda bolmasa, onda bular arkaly Rabbimiziň ady şöhratlanmaz we Rabb bizden hoşal bolmaz. Mesihe imanı olan adam edýän gowy işlerini ýa-da imana laýyk häsiýetleriniň özüne emele gelmek üçin hereket etmegini, Hudaýdan bereketler almak üçin ýa-da günählerinden bagyşlanyp cennete barmak gazanmak üçin etmeýärdi. Hudaýyň özüni İsa Mesih'te söýýänligi üçin we Mesih arkaly günäniň baky hökmünden halas edilenligi üçin we bu dünýäniň we ömrüniň wagtlaýyndygyny bilýänligi üçin edýänler. Resul Pawlus bu dünýäniň ýörelgeleriniň biz imanlaryň tarapynda bolman garşymyzdadygyny we zamananyň nä derejede erwetleşip ahir zamanyň bolmaly wagtynyň ýakyndygyny bize ýatladýar. Tümlügün erwet işleriniň köpelýän döwründe biz imanlar nä edip berk durup biljekdigimizi bize öwredýär. Gelin ilki bilen mukaddes ýazgylardan bu barada okalyn. Şonuň üçin bir-biriňizi söýüp ýaşaň. Häzir zamananyň nähilligini bilýänsiňiz. Uykudan oyanmaly sagadymyz gelip ýetdi. Sebäbi biziň halas bolmaly pursatymyz İsa Mesihe iman eden wagtymyzdakydan has golaýlandyr. Biz islesekde, islemesek-de dünýä erwetleşýär. Adamlarda Hudaýyň hakykatlaryny gözlemek, eşitmek we bu hakykatlara boyun bolmak islegleri azalýar. Dünýäde insanlaryň kalbyna we aňyna täsirini ýetirjek dürli zatlar söweş alyp barýar. Şeytan we onuň bu dünýäniň ýörelgeleri bilen hereket edýän güýçleri adamlaryň ünsüni özlerine we bu dünýäniň zatlaryna tarap gönükdirip, bular bilen başagaýlykda saklamak üçin jan çekýär. Netijede insanlary ruhu taýdan garankylykda we ruhu uykuda, ýagny ruhu körlükde saklamaga hereket edýär. Şeytan we bu dünýä hatta imanlary hem şeýle tümlüge çekip, olary hem uykuda saklamak isleýär. Uykuda ýa-da garankylykda bolan adam daş töwereginde bolup geçýän zatlardan habarsyz bolýar. Bir howp awansa hem onu görüp bilmeýär. Öňünde bir çukur bolsa, onu hem görmän çukura ýykylyp bilýär. Tümlükde bolan adam ýanyndakylara hem ýol görkezip bilmez. Günäniň we bu dünýäniň garankylyk işleriniň tümlügine galyp, ruhu kör ýaly ýaşaýanlar barada İsa Mesih hem şeýle diýipdi. Kör adam kör adamy ýidip bilermi? İkisi hem bir çukura ýykylaýmazmy? Ýazgy bu arada Süleýmanyň pähimlerine hem şeýle diýip duýduruş berýär. Erwetleriň ýoly tüm garankylyk ýalydyr. Olar näme büdüränligini bilmeýärler. Günäniň we şeytanyň tümlüginden öz-özümizi halas edip bilmeýäris. Kör adamy kör bolan biri ýidip bilmeýär. Günäli adamlary günäniň baky hökmünden, güýjünden, näletinden halas edip bilmeýär. Bu sebäpden Hudaýa şükürler bolsun. Ol özüniň nury İsa Mesih'i dünya iýerdi. Ve İsa Mesih
tümlüge nurunu saçdy. Bu nuru görüp, ona iman edenlerin kalbına nur saçılýar we olaryň ruhu gözleri açılýar. Ine bu sebäpden biz uykuda we tümlükde galman, nurda gezmeliyiz. Çünki Hudaýyň İsa Mesih'te bize beren gutuluşynyň dolu ýerine ýetmegi gaty ýakynlar. Şu aýda Paulus näme üçin biziň halas bolmaly pursatymyz İsa Mesih'e iman eden wagtymyzdan has ýakyn, has golaýlandyr diýär. Näme? Biz İsa Mesih'e iman edenimize halas bolmadykmy? Ýazgylar İsa Mesih'e iman eden halas bolar diýmeýärmi eýsem? Eger İsa Mesih'e iman arkaly günälerimizden halas bolýan bolsak, onu bu taýda gurrun edilýän halas bolmak nämäni aňladýar? Diýen ýaly soraglar bu ýerde ýüze çykyp bilýär. İsa Mesih'e iman edenleriň halas bolmagy baradaky taglymata dogry we çuňur düşünmemiz üçin ilki bilen men şunu belläsim gelýär. Birinciden halas bolmak 3 zamany hem içine alýar. Ýagny geçen zamany, häzirki we gelecek zamanlara hem degişlidir. Geçen zamanda näme bolup geçdi? Geçen zamanda, ýagny biz İsa Mesih'e halaskarymyz we Rabbimiz hökmüne iman eden wagtymyzda biz günälerimiziň utancyndan, hökmünden we jezasyndan halas bolandyryz. Gutuluşyň häzirki zamana degişli bolmagy, ýagny häzirki zamanda bolsa, ýagny her günkü ýaşaýan günümizde biz İsa Mesih'e iman arkaly günäniň her günkü täsirinden we güýjünden halas bolýarys. Günäniň güýji we hökümi biziň üstümizde ýokdur. Paulusyň aýdyp geçen bu has golaýlayan halas bolmaly pursatymyz geljek zamana degişli bolup, İsa Mesih'iň ikinji gezek gaýdyp gelmegi bilen günäniň bizden dolu aýrylyp, biziň İsa Mesih'täki kämillige dolu eýe bolup halas boljakdygymy aňladýar. Günäniň güýji, İsa Mesih'iň güýji we gurbanlygy arkaly güýjüni ýitiren bolsa da, günä henüz biziň bedenimizde galýar we biz henüz günäniň we şeytanyň täsiri astynda bolan dünýäde ýaşaýarys. Bulardan halas bolmagymyz, İsa Mesih Rabbimiz we halaskarymyzyň ikinji gezek ahir zamanyna, gyzyna gelenne doğruluğuna berjay bolýanlar. Paulus bolsa ine bu halas bolmaly pursatymyzyň has ýakyndygyny bize ýatladýar. Aslına seresek, İsa Mesih'in ikinji gezek gelmegi duýdansyz bolup geçýän bir wakadyr. Bu wagtyň boljak wagtyny bilmeýişimiz ýaly, insan özüniň bu dünýäden göçüp gitmeli sagadyny hem, ýagny ölmeli gününi hem bilmeýär. Ine bu sebäpden biz her pursat onuň gutuluşynyň ýakyndygy barada oýlanyp, wagtlaýyn durmuşymyzda Hudaýyň isleşi kimin ýaşamalyrys. Bu dünýä bagly bolup, bu dünýäden bir zat gazanjak ýaly we bu dünýäde baky galjak ýaly ýaşaman, biz bir gelmişek kimin ýaşamaly. Şonda bu dünýäniň bize täsiri bolmaz we biz imanlar tümlüğün erwet täsirini astynda galmarys. Ine bu sebäpden Paulus sözüni dowam edip ýene şeýle diýär. Giýje geçip günni golaýlady. Şoňa görä tümlüğün işlerini goýup bolsun edip, nuruň ýaraglaryny dakynalyn. Keypi sapalyk, serhoşluk, zynahorluk, azgynlyk, göriplik, dawa jenjel etmän, günnüde ýaraşýan tärde edepli ýaşalyn. İnsan höweslerinizi nädip kanagatlandyrar kam diýip oýlanmaňda, gaýtam Rabbimiz İsa Mesih'e beslenin. Hakykatdan hem tümlüğün işleri gutarar. Bu dünýä wagty gelip zamananyň ahyry yetip gelýändir. Her bir insan üçin bu dünýädäki ömrü bir buğ kimindir. Wagty gelip her bir insan Yaradan Hudaýyň öňünde durmuş üçin jogap bermäge durmaly wagty geler.
Bu sebäpden her bir insan günälerine tövbe edip, halaskar we Reb bolan İsa Mesihi tanap, onun gutuluşyny kabul etmelidir. Ve günäli işlerini ve häsiýetlerini taşlap, olar üçin tövbe edip, Hudaýyň isleýän häsiýetleriniň özüne emele gelmek üçin ve Hudaýyň dogry ýoluny ýaşamak üçin jan çekmeli. Tümlüň işleri ve häsiýetleri bellidir. Olar tekebbirlik, keypi sapalyk, serhoşluk, zynahorluk, azgynlyk, göriplik, dawa jenjel, baýlyga we pula gyzmaklyk, şöhrat parazlyk, ýagny Hudaýyň adyna gelmeli öwgü we şöhraty ogurlap, özlerini beýgeltmegiň aladasyna ýaşamak, haramlyk we azgynlykdyr. Butparazlyk, doga jadygoýlykdyr. Ýigrenç, agzalalyk, göriplik, gahar, bäsleşlik, jedel, bölünüşük we bahyrlyk ýaly häsiýetlerdir. Bularyň bary tümlüge degişli işler we häsiýetlerdir. Biz İsa Mesihe degişli bolanlar nuruň ýaraglaryny dakynmalydyr. Ýagny nur bolan İsa Mesih Rabbimizden öwrenip, onnaky häsiýetlere eýe bolup, hak we mukaddes işler bilen meşgul bolmaly. Bular arkaly Rabbiň paçalygy üçin ýaşap, hyzmat etmeli. Biz iman edenler tümlügün, ýagny bu dünýädäki günäli insanlaryň işleri we häsiýetleri bilen birligimiz bolmaly däl. Çünki eger biz nur bolan İsa Mesihe iman eden bolsak, onda ol biziň kalbymyzy ýagtylandyrandyr we ýagtylandyrmalydyr. Mähriban imannaky doganym. Durmuşyňa seredik gör we özüň tümlüktemi ýa-da nurda doňy barla. Sende haýsy häsiýetler bar we haýsy işler, haýsy dogry işler bar? Ýokarda aýdyk geçen garankylyga degişli zatlarmy ýa-da nura degişli zatlarmy? Biz tümlükden özümüzi ýagtylyga çykaryp bilmeýişimiz ýaly. Tümlügiň biziň durmuşymyza ýetirýän täsirine garşy söwüşde öz güýjümüz we ýolumuz bilen hem söwüşde ýeňişli bolup bilmeýäris. Bize nuruň ýaraglaryny dakynmamyz gerekdir. Paulus bu ýerde nuruň ýaraglaryny dakynyň diýmek arkaly biziň bir söwüş meýdanyndadygymy bize ýatladyar. Bu günäli we şeytanyň täsirinde bolan dünýäde ýaşamak bir söwüşiň içindedigimiz ýalydyr. Köplenç biz imanlar özümüziň ruhu söwüşiň içindedigimizi ýatdan çykarýarys. Belki maddi tarapdan we beýleki bu dünýäniň zatlaryna nähildir bir üstünlüge eýe bolanymyzda ýa-da ruhu hyzmatymyzda nähildir bir üstünlüge eýedir diýip pikir edemizde biz arkaýynlaşýarys we ruhu söwüşiň dowam edýändigini unutýarys. Bu ýagdaýda biz ulka giden ýaly bolýarys. Şonda şeytan we içimizde bar bolan günäli höwesler bizi öz el astyna alýar. Täzeden bizi zynjyrlap, kul etmäge çalışýar. Mukaddes ýazgylarda şeytanyň häsiýetini bir awawlayan arlayjy arslana meňzedýär. Bu sebäpden oýa bolmagymyz gerekdir. Ýazyk şeytan barada ine şeýle diýär. Hüşkär we oýa bolun. Düşmanyňyz iblis arlayjy arslan ýaly aýlanyp, awyny atarıp ýörenler. Hüşkär we oýa bolun diýip duýduruş berilýär. Hüşkär bolmak diýmek aklymyza her bir ýagdaýda düşünjeli we ünüsli bolmagy we özümize her bir ýagdaýda erk edip bilmegi aňladýar. Oýa bolmak bolsa, ünüsli bolup, her bir bolup geçýän zatlarda we kalymyza döreýän pikirler we isleglere seresaplyk bilen iýdegli bolup seretmegi aňladýar. Eger biz durmuşymyza we özümizdäki häsiýetlerimize ünüs bermesek, günälerimiz üçin tövbe edip, elbet häsiýetlerimiziň Rabbiň gowy häsiýetleri bilen özgermegini islemesek, Rabbiň öňünde peselmän, tekebbirlikde dowam etsek, onda biz bular bilen şeytana bizi awlamaga we ýykmaga pursat berdiğimiz bolar.
Şeytan köplenç bizim erk islegimize karşı değerle, isleglenmedi ve hüveslenmedi ve pikirimizdeki ne doğru zatları ulanıp bizi yıkmağa çalışıyor. Biz pis ve ne doğru isleglerimiz neticesinde sınavlara duçar bolýarys. Şol sınavlarda hem iblis insany yıkmağa ve tümlükde saklamağa çalışıyor. Ine bu sebepten söwüşdäki ýaly hüşgär we oýa bolmalydyr. Başga bir bellemeli zat, Resul Paulus bizim ruhu söwüşdigimizi aýdyp we bizim söwüşimiziň insanlara ýa-da dünýä häkimetlerine garşy bolman, göze görünmeýän ruhu güýçlere garşydygyny aýdyp şeýle diýär. Şunlukda Rabbin beýik güýji bilen kuwwatlanyň. Iblisin hilelerine garşy durup bileriňiz ýaly. Hudaýyň beren ähli ruhu ýaraglaryny dakynyň. Sebäbi bizim söwüşimiz insanlara garşy däldir. Tersine biz tümlügün ruhu hükümdarlaryna we erk ýytyarlaryna şeýle de gökdäki ýowuz ruhu güýçlere garşy söwüşýäris. Eger bu söwüşimiz insanlara garşy bolman, ruhu güýçlere garşy bolsa, onna bize Hudaý tarapyndan bize berilen ruhu yaraglar hem gereklidir. Paulus Rimlerde okan ayadımızda ruhu yaraglara nurun yaraglary diýip ad berýär. Söwüşe yaragsız giden adam söwüşde ýeňiler. Bu sebäpden biz hemişe, her gün, her minutda bu yaraglar bilen yaraglanyp hereket etmeliriz. İlki bilen biz şeytanyň kellesini mınjyradan we tümlügün güýçlerini derbi dagyn edýän İsa Mesih Rabbimiziň güýji bilen kuwwatlanmamız gerekdir. Bu sebäpden Resul Paulus insan höweslerimizi nädip kanagatlandyrarkam diýip oýlanmagyna, gaýtam Rabbimiz İsa Mesih'e besleniň diýip bize ünlöw berýär. Rabbimiz İsa Mesih'ten onuň bize beren mukaddes ruhu arkaly hemişe dolup kuwwatlanmalydyr. Güýjümüz we kuwwatymyz ondan gelýändigini, insan güýjümüz we akyldarlygymyz bilen yeňişli ýaşap bilmejekdigimizi düşüneliň. Netijede her bir ýagdaýymyzda ondan öwrenip, ona tabin bolalyň. İnsan höweslerimiziň aladasyny edip, olary kanagatlandyrjak bolsak, şonu şeytan bizden üstün gelip bilýändir. Emma isleglerimizi we bütün durmuşumuzy Rab İsa Mesih'e tabin edip, onu kanagatlandyrmagyň aladasyny etse, onu ol bizi merhemeti bilen özgörder we bize güýç kuwwat berer. Netijede biz yeňişli durmuşda ýaşap, Rabbin adyny beýgellip, onu şöhratlandyryp ýaşap bileris. Nurun yaraglary ýa-da ruhu yaraglar näme diýmeňiz mümkin? Bular barada Resul Paulus Efeslere hatda şeýle diýär. Şonuň üçin yaman döwürde gaýtawl berip bilmeňiz üçin Hudaýyň ähli yaraglaryny dakynyň. Şonu ornuňyzda berk durmagy başararsyňyz. Şeýlelikde hakykaty biýiliňize guşak edip dakynyň. Dogrulygy egniňize sowut edip geň. Aýaňyzda bolsa parahatlyk getirýän hoş hawary wagt etmek taýynlygyny geň. Bularyň ählisiniň üstesine de imany galkan edip dakynyň. Onuň bilen şeytanyň bütün otlu oklaryny öçürmegi başararsyňyz. Şeýle hem gutuluş tuğulgasyny geyip, Hudaýyň sözüni, ýagny mukaddes ruhun gylyjyny ele alyň. Her bir ýagdaýda ýalwarmak bilen mukaddes ruhun ilhamy arkaly Hudaýa doga dilek edin. Hüşgär bolun. Hudaýyň ähli halky üçin hemişe dilekde bolun. Rabbimiz Hudaýa şükürler bolsun. Ol bize gerek bolan ähli ruhu yaraglaryny bize berdi. Yaraglaryň birincisi hakykat guşagy. Biz hakykat bilen biýilimizi berk guşamalydyr. Şona şeytan yalanlary bilen bizi aldamak isleýänne alawa düşmeriz. Lapykeşlige we umytsızlyga eýe bolmarys. Bu hakykat guşagyna eýe bolmak üçin Rabbimiziň mukaddes ýazgylaryny okap, öwrenip,
olary ýat tutmalyr. Şonna bilimiz hakykat bilen uşalgy bolar. Bu ýaraglaryň ikincisi dogruluk sowudy. Ýagny bu dogruluk sowudyny egnimize geýmerler. İsa Mesihe iman edenler Hudaýyň öňünde dogruluga eýedirler. Olaryň günäleri bagyşlanyp Hudaýyň öňünde dogry hasaplanan insanlardır. Özümüzün İsa Mesihe imanymyz arkaly, onuň bizim üçin beren janyny we mukaddes gany arkaly bizi günälerden päkläp özüniň dogrulygyna edenligi bilen her gün ýaşamalyr we bu dogrulygy egnimizde sowut kimin saklamalyr, onu geýmelidir. Üçüncüden ayağımızda bolsa Hudaýyň güýji we akyldarlygy bolan İsa Mesih baradaky hoş hawary çarık kimin, bir köwüş kimin geýmelidir. Bu hoş hawary özümüze hem, başgalara hem wagt etmek taýynlygyna bolmalydyr. Çünki bu hoş hawary bilen her gün oýlanyp hereket etsek, durmuşymyzda her bir ýagdaýa seretmezden ileri gitmegi başararys. Hudaýyň paçalygynyň giňelmeginde hem öz goşanlymyzy goşup bilersiz. Ruhy ýaraglaryň ýene biri iman galkanydyr. Ol hem bize berilenler. Kime iman edendigimizi we Hudaýyň ajaýyp wagdalarynyň we hakykatlaryna bolan imanymyzy galkan kimin kalbymyza saklamalyr. Bu iman arkaly bolsa, şeytanyň bütün otlu oklaryny öçürüp bilersiz. Yine bir ruhy yarag bu kellämiz üçin berilen gutuluş tuğulgasydyr. Gutuluş tuğulgasyny geýmelidir. Çünki şeytan we bu dünýä bizi höküm etmäge çalışýandyr we biziň aňymyza täsir edýär. Bize utanç we günäli bolmak duýgulary bilen bizi lapkeşlige, umytsızlyga girizmäge çalışýar. Emma Hudaýymyz bize İsa Mesih arkaly günäli durmuşyň utancyndan we hökmünden halas edip bize hemişelik, sarsmaz gutuluş berdi. Bu gutuluşymyzyň bizde barlygyny ýatda saklamak bize her bir ýagdaýda umyt berýändir. Iň soňunda hem Hudaý bize mukaddes ruhun gylyjy hökmünde, mukaddes ýazgylary, ýagny Hudaýyň sözüni bize berýär. İsa Mesih'e iman eden her bir imanly adamna Hudaýyň mukaddes ruhu bardyr. Mukaddes ruh bolsa, Hudaýyň sözü arkaly bize ýardam edip, bu mukaddes söz arkaly biziň söwüşde ýeňiş gazanmagymyzy üpçün edýändir. Hudaýyň mukaddes ýazgylary şeytanyň we bu dünýäde bar bolan ähli ýalanlary paş edýändir. Tümlükdäki erwetlikleri ýagtylyga çykarýandyr. Mukaddes ýazgylar biziň ýörejek ýolumyza nur saçýanlar. Netijede nire barýandygymyzy we kimin bilen söwüşýändigimizi bilip dogry hereket etmegi başaryp bileriz. Şu okan ayatlamyzda Resul Pavlus soňuna ruhu söwüşde ýeňişli bolmagyň ýene bir wajyp tarapyny bize ýatladýar. Bu hem dowamly mukaddes ruhtan ilhamlanyp Hudaýa doga dilek etmegimizdir. Köp dinlerde doga dilek etmek ýöne bir Hudaýyň öňünde berjay edilmeli parzdyr ýa-da Hudaýy razy etmek üçin edilmeli bir zatdyr diýip düşünýärler. Başga dinlerde Hudaýyň olaryň doga dileklerini eşidip eşitmeýändigine bolan anamlary hem ýok we umytlary hem we şol dogalaryna jogap beriljegine umytlary hem ýok. Emma Mesihlikde, ýagny İsa Mesih'e iman edenlerde doga dilek bize Hudaý tarapyndan berilen bir sowgatdyr we Hudaý göklerden İsa Mesih halaskarymyzyň ady bilen edilen her bir doga dileklere hökman eşidip jogap berýändir. Çünki Hudaý bizi eşitjekdigine wada berdi we İsa Mesih hem özüne iman edenleriň doga dilekleriniň öz ady hatirasyna eşidilip jogaplanjakdygyny bize wada berýär. Ondan başga da İsa Mesih'e iman edenler inni Hudaýyň balalary kimin boldular.
Hudaý bolsa öz çağalarynyň dileglerini hökman eşidip jogap berýänler. Mähriban doganlar, siziň ruhy ýagdaýyňyz nähili? Siz oýa bolup, ýagtylykda gezýärmisiňiz? Siziň edýän işleriniz we häsiýetleriniz nura degişli häsiýetlere gawat gelýärmi? Eger özüňizi nur bolan İsa Mesihi degişli diýip-de, tümlüğün we şeytanyň häsiýetleri ýaly häsiýetlerde we işlerde ýaşaýan bolsaňyz, onda özüňizi ağlama. Bu ýagdaýyňyz üçin Reb İsa Mesihiň öňünde towba edip, peselin. Tekebbirlikden el çekinme, Rebbin mülayimligyny, pes göwnlügini we mähribanlygyny geýinin, oňa beslenin. Gadyrdan iýleşim. Sen özüňiň günäniň we şeytanyň tümlügine galýandygyny bilýärmisin? Hiç bir diniň ýa-da bu dünýä degişli bolan düşünjäňiň, ata-babalaryň ýollarynyň ýa-da ederin diýip pikir edýän ýa edýän gowy işleriniň hem özüňi bu günäniň tümlüginden çykaryp bilmeýändigine düşünýärmisin? Tümlügi diňe göklerden gelen nur, hakikat we ýaşaýyş bolan İsa Mesih ýeňip bildi. Ol günäniň näletini, güýjüni, hökümini, öz janyny we mukaddes kanyny gurban bermek arkaly derbi dagyn etdi. İsa Mesihiň Rebdigini we halaskärdigini bilip iman edenleriň ruhu gözleri açylýar we tümlükden ýatylyga olar geçerler. Sen tümlükde dowam etmek isleýärmisin? Ýa-da nura gelip durmuşyňyň bu dünýäde we bakyetde ýagtylykda, ýagny çyn batlylykda, parahatlykda we şatlykda ýaşamagyny isleýärmisin? Biziň gepleşimizi görýän her biriňiziň nur bolan İsa Mesihe iman edip, onuň ajaýyp söýgüsine we merhemetine beslenmeňizi dileg edýärin. Gepleşimiziň soňuna mukaddes ýazgylardan ine bu sözler bilen tamamlamak we bu sözleriň siziň kalbyňyza öz täsirini ýetirmegini dileg edip hoşlaşýaryn. Her bir insany nurlandyrýan hakyky nur dünýäge geldi. Ol dünýädedir. Dünýä ol arkaly yaradylypdy. Emma dünýä ony tanamady. Ol özüninkilere geldi. Emma olar ony kabul etmedi. Ol özüni kabul edip, adyna iman edenleriň hemmesine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi. Olar ne ten, ne insan isleginden, ne de är höwesinden doğuldular. Olar Hudaý tarapyndan doğulan perzentlerdir. Höküm ine şeýle suwutnama esaslanýar. Dünýä nur geldi. Emma adamlar garaňkylygy nurdan has gowy gördüler. Sebäbi olaryň işleri yamanlykdy. Yamanlyk edýän adam nuru ýigrenýändir. Öz edýän pislikleriniň äşkär bolmagyndan gorkup, nura ýakynlaşýan däldir. Emma hak iş edýän adam nura ýakynlaşýar. Şeýdip, onuň işleriniň Hudaýyň haky üçin edilýändigi äşkär bolýar. Amin.